Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2021-nji ýylyň 13-nji ýanwary. Düýün 12-nji ýanwarda Göktepe galasynyň synmagy bilen baglanyşykly waka dogry 140 ýyl boldy. Bilşiňiz ýaly 1881-nji ýylyň 12-nji ýanwaryna şol wagtky Paşa Rusiýasynyň goşunlarynyň Göktepe galasyny basyp almaklary, şonda tutuş türkmen topragynyň Paşa imperiýasynyň garamagyna geçmegindäki geçiş prosesinde ullu kanur öwrülüşkli waka bolupdy. Ýöne Sovet häkimiýeti ýyllaryna bu tragediýa bilen baglanyşykly obyektiv gurrun etmek ýa makala ýazmak gadagany gurrun edilende de diňe bir taraplaýyn, ýagny bu tragediýaň diňe oňuň taraplary barada gurrun etmeklige ýol berilýärdi. Ýöne Sovet Soýuzynyň dargamagynyň edil bosagosyna şu wakaň şu 12-nji ýanwar tragediýasynyň hatyra günü hökmünde bellenip başlanmagy, bellenmegi öz borçly bir jäbe gurulýy. Soňam tutuş garaşlyk ýyllarynyň dowamyny da bu däp dowam etdirilip gelindi ýöne. Bilşiňiz ýaly soňky ýyllar Türkmenistanyň häkimetleri bu hatyra gününi resmi ýagdaýda belläp geçen oklar, olam Türkmenistanyň häzirki häkimetleriniň alyp barýan syýasaty bilen baglanyşykly. Ýöne şu däbi şu hatyra gününi bellemekligiň göz başlary barada gurrun edilenne bu arada da hökman gurrun etmeli. Hakikatyň hatyrasyna onu bir bellenip geçmeli bir zat bar. Şu hatyra gününiň bellenip başlanmak däbini odal başda ýola goýan Türkmenistanyň ilkinji opozisiýon halk hereketi bolan Agdybirlik halk hereketi bolupdy. Şonda 1990-njy ýylyň ahyrlarynda Entek Sovet häkimiýeti dowam edip durýar. Sovet Soýuzy heniz dargamaka. Türkmenistanyň içinde opozisiýon iş alyp baran Agdybirlik halk hereketiniň ýol başçylary, ezadanam ýaşuldary, şolaryň içindäki käbir watan töýji ýaşullar şu Göktepe galasyna, şu Göktepe galasy bilen baglanyşykly bolup geçen şol tragediýany bir hatyra günü hökmünde ýatlamaly diýilen bir inisiatiwany öňe sürdiler. Ýöne bu inisiatiwany eşden şol wagtky Niýazowyň rejimi, Niýazowyň hökümeti buňa diýişdirnek bolup garşy boldy. Ýöne buňa garamazdan şu garşylyklara da garamazdan Agdybirlik halk hereketiniň adamlary şunu ilkinji gedek 1990-njy ýylyň ýanwaryna bellemekligi başardylar. Şonu belläp geçdiler. Ýöne şol bellenmeginiň öň ýany bir bolup geçen käbir wakalar barada. Şuň göz başynda duran adamlar barada da biz hökman belläp geçmeli. Şonda 1989-njy ýylyň noýabr aýlaryna, güýd aýlaryna noýabr bolsa gerek da. Şonda Agdybirlik halk hereketiniň şol wagtky ýol başçysy Nurberdi Nurmämedow, ondan ýazgy Hudaýberdi Haliýew. Ondan bular bilen bilelikde ýene de Türkmenistanyň medisina institutunyň şol wagtky bir mollum bardy. Biziň Agdybirlik halk hereketimiň işine gatnaşýan Hojenef bir mollum bardy. Şol onuň ýene de bir kişilany ýaşulymyz üýşüp Göktepe raýonynyň, ýani Göktepe trabynyň häkimligine bardylar. Şo adam Göktepe Raykom partiýasy diýilýär, Raykom partiýasynyň şo taýdaky komitetiniň birinji sekretary diýilýär. Şoň ýol başçylygyna da, şoň ýol başçylyk roluny şoň ýanynda bardylar. Ýönüte şu barada bir ýeňeşmek üçin. Ol şol ýanky kompartiýaň şol Raykomyň birinji sekretarym şo wagt bir juma diýip bir işleýärdi. Şu sekretary bolup ýöne dol ady familiýasy ýadyma şona şoň lakamyny tutýardylar, juma keşe diýärdiler da. Şoň ýanyna baryp, şondan ruhsat almak üçin ýörüte ýanky geňeşmäne bardylar. Şo Agdybirlik halk hereketimiň ýanky şo ad sanalyp geçilen ýaşullary ýöne juma keşe diýilýän şol Raykom partiýaň birinji sekretary muňa diýişdirnek bolup garşy bolupdyr, ýol bermejekdigini aýdypdyr. Ondan ýaşullar soň lap keç bolup gaýdyp geldiler, soň ýene gel şu taýdaky şu owaň ýaşaýjylaryndan bir maslaga sorak bereliň. Şolar bu bollarmy diýip. Ondan bular şol Göktepe galasynyň töweregindäki bir näçe owalara aýlanyp, şular ýaly bir çäre geçirjek bolýar. Şu Göktepe galasynda ölenden hatyrasyna bir sadaka berjek bolýar. Hemem şuňam her ýyl şu 10-njy ýanwarda
hatira gün hökmünde bellenip geçilmegini bir ýola goýjak bolýar diýip şol owalan ýaşullaryna salat alypdyrlar. Bizim şu agdyrlyk halk hereketimiň ýaşullary. Salat aldylar, olar şu barada eden işler barada gurrun berdiler bizim ýygnamyzda. Ondan sonra bu ýaşuldyň hemmesi şu taýda oňlapdyrlar. Bu gaty olanlar, bu gaty goýuş edýäňiz, bir döwlet iş edýäňiz, döwlet işin başyny tutjak bolýaňyz, düýbüni tutjak bolýaňyz diýip hemmesi gollapdyr şu taýda ýaşuldyň. Ondan bizim ýaşullanmady şolar bir adam bilen tanıştırıpdırlar. Şol özlegüründe Göktepe galasy synanna, şo Göktepe högoşünde öldürülen Amangelli Gönübek diýip bir bizim tarihte bir ýygy aldyryp giden bawşymyz bar, sadan namyz. Ama ýa-da Amangelli Gönübek diýip. Şoň şowlugy şo taýda bir owa ýaşullarynyň biri eken. Ondan şo bizim şo agdyrlyk halk hereketimiziň adamlaryny şo bizim baran şo toporumudy şo ýaşul bilen tanışdyrýarlar. Ondan Amangelli Gönübekiň bu şowlugam bunam olam oňlaya, gollaya oglanlar gaty goýuş edýäňiz, bunu hökman ýola goýmaly, tawuryň taňry arkasyny şunu ahyr soň ýatladyňyz, şo bolan wakany buna ak patasyny berýär, bir ýaşulam. Ondan şo 1990-njy ýylyň ýanwaryna şu 10-njy ýanwaryna guramaçylyk işleri ýetişmeýän 14-njy ýanwara bizim adamlarymyz bar ýa. Men o işden tapynyp bilmeýän bardan men baryp bilmedim. Ýöne köp adamlar gitdi, mardan hem gitdi, hatta şäherjewden hem Türkmenawatdan hem geldiler, ähli Balkandan hem geldiler adamlar. Garaşylmadyk ýagdaýda bizim adamlar bir pikir etdi, bir aýbyr ýüzlerçe adam gelirler diýip heýäbi ýa-da rejimiň şoňa garşydygyny bilen soň adamlar gorkorlar gelmekden dat diýip üstüne o taýyp milisiýa işgärlerine mertdiler şo taýyp. Gödäwçilik etmeýär şo adamlar ertmejek bolup şolaň systyny batjak bolup. Diýýärdim hökümet şo taýyp eýem öňünden eşitip uğradypdyr. Ýöne şoňa garamazdan şo taýyp takminan hasap bilen bir 10.000 bilen 20.000 töwerek adam şo taýyp ýygnanypdyr. Ilkinji sadaka şäherine. Şo taýgam şol agdyrlygyň adamlary ýürüýte jan nertip mal koyup onun yerli oğullardan ama adamlar mal getirip her kim ýöne bir özünden şeýle bir adamlar eşitip şunu ýaly bir waka bolýarmyşyn diýip şo niýatyň rejiminiň garşydygyna da garamazdan gelip janyny koyup şo taýda gadan ataryp diňe bir agdyrlygyň adamlary däl töwereginden gelip adamlar şeýle janyny koyup özüler janyny getirip şeýle sadaka beripdirler. Ondan şo günüň dowamyna tutuş günüň dowamyna şo gün ortanlar başladyk diýe, şo awşama çenli şo adamlar şo gelip durdular, gelip naharyp töwür galdyryp şo taýdaky ýatan şehitleň hatirasyna, şolaň ruhuna bagyşlap töwür galdyryp şeýdip ýöne adamlar gelip gidip durdy diýe, şonda gurrun berdiler. Şeýde wana şol başa bardy. İlkinji gedek şonu agdy bir halk hereketiniň adamlar ýola goýdular. Soňa Niýadow inni gördü, halka buny öýde belläp otyr, inni bu öňüne alyp bolmajakdygyny düşündi. Inni her ýyl agdyrlygyň şu ýola goýan bu şäherine adamlar gelip janyny soýup şu taýdan ne etjek bolarlar. Buňa da garşylyk görkezýän bir halkyň bular ýaly bir mukaddes hakydatyna garşy çykmak bolan ýaly bolar diýip eýem düşünendir, ýa-da düşünipdir da. Şolan soň ýanky inisiatiwany agdyrlyk halk hereketiniň elinden aldy da 91-nji ýylyň ýanwaryna resmi ýagdaýda ýanky Niýadowyň permany bilen Niýadow permany bilen buny hatira unnip aglan etdi de öýdi belläp başlan boldy. Hökümetiň işgärlerini ertip ýürüýte hökümetiň adyndan şäherleri şeýdip ýola goýup başlady. Şeýdip bulam agdyrlygyň bir edeni işine hiç ýerde agdamady bir edeni işine. Ne sag bolsun aýtdy, ne bunyň hawulunlar şeýdip şoň başyny başlady, zat diýip ne bir ýatlady muny ýok. Kabutta goýa şonu öýde başlan ýaly 91-nji ýyldan şoň ýanwaryndan öýde başlan ýaly edip şeýdip buny alyp gitdi. Ýöne şonu hökman bir tarih üçin ýatlamaly. Şoňa göz başynda duranlar hem esasan hem şonu agdyrlyk halk hereketiniň aktiv agdalaryndan biri Mehmet Sehedev şonda ýürüýte listowkalary çap edip öýdem şol inisiatiwa öňe süren adamdan biri hökmünde şol Mehmet Sehedevdi, şolaň biri ýürüýte listowkalary çap edip şo taýdak owalara da ýaýradyp şonu paýlap şunu ýaly bir hatira güni bellenjekdir adamlar gelin
Ölünden bilen yan ruhuna bir ayet tevhid etmeli, şular ýaly şäherýän ýola goýjak bolýar. Biz bunu bir syýasy şäher hökmünde däli bir türkmeniň jäbi hökmünde ýola goýuljak bolýan bir şäher hökmünde şeýdip ölan etdik. Ettik biz şo listowkolary biz marada ýaýratdyk. Ýa-ni ulunymyz başga eýlik welaýatlary da ekitdiler, şo listowkolary şeýdip paýladylar. Şoň netijesinde de şonu okan adamlar hem birek-birekden eşitip şeýdip geldiler. Indi Göktepe umman şu Göktepe galasy bilen, Göktepe tragediýasy bilen baglanyşykly waka barada şo wagt agda berilip kalk hereketiniň içindäki adamlaryň arasynda da bir türlü hili garaýşlar ortaga atylýardy. Esasy dawa döredýän, esasy çekişme döredýän zat näme? Şol hakykatdan bu tragediýa bolan, onsoň şo deslap bir takminan hasaplary şo diňe ýöne Göktepe galasynda gyrlan vatandaşlarımızın sany 40 000 tögöregi diýip hasaplanýar. Elbetde iki tarapdan hem ölen adamlar köp bolup durýar, türkmenler tarapyndan ölenden sany has. Indi şu wakaň ýöňüni alyp boljokmy? Mysal üçin ine häzir hem bir kunlukda biziňe illeşlenmez şaka edip şonu bir hili ýene de bir taraplayyn toratlandyryp ay bu biziň başymyza gelen betbagyçylyk boldy, näme boldy, eýle boldy, matawalçylyk boldy. Ol hakykatdan hem bol betbagyçylyk, ol 40 000 adam gyrlarda onu betbagyçylyk diýip hasaplanmasaň elbetde bolmaz. Ýöne şu taýda käbir tarihçiler şu wakaň ýöňüni alyp boljokdygyny aýdyp makalalar hem ýazdylar, bu arada kitaplar hem ýazdylar. Aýdyp şular ýaly bir garaýşlar hem öňe sürildi. Näde bu ýöňüni alyp bolunjokdy? Şonu esasy şunu ýa-ni şu tragediýa ýol beren adamdan bir hili öňden görüjülükli hereket etmeýän, diplomatik bir garaýş bilen hereket etmeýän, güýje bil baglap, höçetlik edip, hereket edip, ýok biz boyun bolmarys, kim gelse-de, nähili ýa gelse-de biz ahyryna çenli durarys diýip, şu syýasat alyp barmaklaryň netijesinde şular ýaly tragediýa ýol berenliklerini aýdýarlar. Indi özüňi ýöne ülferip görüň da şu taýda bir zat inkar etjek bolmak ýa bir haýdadyr bir ideologiýany ornaşdyrmak üçin aýdylýan zat däl. Sebäbi şu Göktepe tragediýada umuman şol türkmen topragynyň basyp alynmagy umuman şol paça Russiýasynyň şol wagtky Merkez Aziýa territoriýasyny öz garamagyna geçirmek kampaniýasynyň bir iň soňky jemleýiji etaby hökmüni alamatlandy. Sebäbi şondan öň 1840-njy ýyllarda tutuş Kazakystan Orset paşahynyň garamagyna geçirilýär. Soňradan 1864-nji ýylda Daşkent basylyp alınýar, eýeligine geçirilýär, ýa-ni garamagyna paşa Russiýasynyň 1868-nji ýylda Kokand hanlygy ele geçirilýär. Ondan soň Bukhara emirligi Doli paşa imperiýasynyň garamagyna taýin edilýär. Soň 1873-nji ýylda Hywa hanlygy fiýindirilýär. Hywa hanam paçaň wassallygyna geçirilýär, paça imperiýasynyň. Ondan indi şu 1873-nji ýylda tutuş Merkez Aziýa diňe şu Türkmenistanyň türkmen topragynyň şu merkezi regionlaryndan galan bölegi tutuşlugyna diýilen ýaly Kyrgyzstanyň territoriýasy, Kazakstanyň hem Özbekistanyň territoriýasyny tutuşlugyna ýa paça imperiýasynyň garamagyna geçýär. Şonda hatda 1868-nji ýylda Samarkand basylyp alynanda Rus paçahynyň goşunlary tarapyndan şonda käbir tarihçiler şeýle bir deňeşdirme getiripdiler. Samarkandy şu çaka çenli, ýa-ni Aleksandr Makedonskiň basyp alan döwründen bäri Samarkandy basyp alan hiç hili goşunam ýokdy, güýjem ýokdy. Awa ilkinji gedek biziň eramyzdan öňkü zatyrda Aleksandr Makedonskiň şonu başarypdyr. Innem Aleksandr II, ýa-ni Rus paçasy Aleksandr II şonu aradan 2000 ýyldan gowrak wagt geçenden soň şoň höttesinden geldi diýip belläp şunu bir hili tarihin bir täzelenmegi, tarihin bir öwrülüşli bir alamaty hökmünde şoňa baha beripdiler da şol Samarkandyň basylyp alynmagyny hem Bukhara emirliginiň hem syndyrylmagyny şeýdip belläp geçdiler. Indi ýöne biziň şol biziň türkmen hanlarymyz bolýar şol tögerekdäki hemme topraklar gitsen ýöne biz şo paça imperiýasynyň garamagyna gitmeler, şoňa boyun bolmalar diýilen siýasatdan uralyp başlaýarlar.
Indi şoň içinde de Türkmen hanlarynyň içinde, terdarlarynyň içinde de şonda uly çekişme, uly dawalar ýüze çykýar. Bilşiňe diýäli, na marda şu wagtlar gowşukdan soň Güljemal han ýol başçylyk edipdi. Nurberdi han şu ahal bilen Mariňam toňky döwürde şu edil şol fegoşuň öňýanam hany bolupdy. Ondan şonda Mariň hanlary näme üçin şu ýanka Göktepe galatyna kömege barmandyrlar diýilen soragam orta etýänler bar. Sebäbi bu taýda iki tane düşündürüş bar. Birinciden Mariň hanlary eýem Hyýu hanlygy doly Paşa imperiýasynyň garamagyna geçirilenden soň, ondan soň şo 1873-nji ýylda Hyýu hanlygy geçirilýär Paşa imperiýasynyň garamagyna. Hyýu hanam Paşa imperiýasyna eýem gulluk edip başlaýar. Indi şo taýda biziň häzirki Daşowy vilayatymyzdaky territoriýada şo wagtlar Hyýu hanlygyna degişli bolýan. Olaram biziň türkmenler bilen buňa garşylyk görkezýärler. Şo Hyýu hanlygynyň ýanky paça boyun bolmagyna alalaşan oklarda paça goşunlary bilen bular fegoşup başlaýarlar. Şonda 1873-nji ýylyň Tomtunda Gadawat urşy diýip ullukan bir uruş ýüze çykýar. Şonda paça goşunlary bilen Rus paça goşunlary bilen türkmenler ullukan bir çaknaşy bolýar. Ýöne şonda da türkmenler ýeňilýär. Şonda adamdan takminat hadap bilen 20 000 tögöregi türkmen gurwan bolýar şonda. Indi bulatlardan hem biziň mardaky hemem ahallaky hannamyz, ilatlarymyz, türkmenlerimiz bulatlardan hem habarly. Indi gerek ahal bilen mara gelýär. Indi şonda Mariň hanlary aýdýar, begler aýdýar, belki beýdip adamdan indi janyny gurwan berip oturmaklyga zerurluk ýokdur. Bütün paça imperiýaty tutuşundy merkeze adýany tutuş Türkistany batyp aldy. Indi diňe biz galdyk. Bizim bular näme biz bilen öňünde durar ýaly tutuş bir paça imperiýasynyň goşunyna garşy durar ýaly bizde güýç ýok. Şoň üçin belki biz belli bir şertler goýup bu paça imperiýasynyň öňünde belli bir şertler goýup biz hakykatdan bilen garamagyna geçmelidir diýen ideýany meňe sürýärler. Bu ideýa diňe bir Mariň hanlary tarapyndan näl ahallar da ahalyň içindäki terdarlar hanlaram bu ideýany meňe sürýärler. Ýöne şonda teslerin köpçüligi bilen bular ýok fegoşmelýärler. Ondan ne Hyýu hanlygy tutuşlaýyn eýen paça imperiýasynyň garamagyna bolan soň Hyýu hanlygy tarapyndan ýa-da goşun geler. Mariň üstüne goşun gelmegi mümkin diýip şo wagt bir gurrun ýaýraýar. Şol ýanky hupdan hem ätiýaç edip Mariň ilaty Mariň hanlary öz goşunlaryny ahala uratyp bilen oklar. Ahala uratsak biziň ýanymyzdan darba urup bular Mariň eýlerler diýilen gorkudan uralýarlar. Ene buna bir neme ýanky düşündürşi. İkinji hem şo gury ýere ýöne bir ahyr soňy ýeňiljegimiz görünip durka bir öz halkymyzy, öz adamlarymyzy gurwan etmäliň ýerse diýere diýem çykyş edip şol ideýany öňe süren adamlar. Şoň netijesinde de Göktepe galasy öz güýji bilen özüni goramaga mejbur bolýar. Indi bulan içinde de orslary köşeşdirjek bolup ýa orslar bilen geleşige girjek bolup herekeden terdarlarym bolupdyr. Şolaň biri Dykma terdar. Dykma terdarym ady belli terdarlaryň biri. Şonda Dykma terdar 1879-njy ýylda şanky orsadan gelen birinji eden hüjüminde özüni görkezýär, hakykatdan hem bir terdar hökmünde, bir gahrman hökmünde. Soň ýanky şo general Lamakynyň ýol başçylygyna gelen bu goşun ýeňilip ýa-da sepetdirilip ýa-da çekilýärler de täzeden güýç toplap başlaýarlar. Soňam buny paça ýanky ortaýyň paçasy özüniň başga bir generalyny, ýani general Skobelov buňa ýol başçylygy ýerýär. Bu kampaniýa ýol başçylyk etmäge general Skobelov hem Ýewropada hem Amerikada ýa-da özüni tanadan baran ýerine ýeňişganyp gören bir general hökmünde tanalýan eken. Ondan indi Dykma terdar şonda Göktepeň şu terdarlaryny hanlaryny rjak bolýar. Biz şuňa garşy durup bilmersinde biz ýeňilersi. Men şular bilen gepleşip geçireýin. Biz geleşige geler ýaly bolsa geleliň diýip özi inisiatywany el alyp şu ortaýyň şu taýda urus goşunlarynyň içine barýar. Ýürüte bir topor bolup salah almak üçin gepleşip geçirmek üçin. Şonda şu taýda hatda ýatymlygam gidip orslaryň içinde şu goşunlarynyň içinde ýatyp gaýdyp şu bir aýlap bolup tögerek şu taýda bolup gaýdypdyr diýen gurrun bar. Bir versiýa görä onu tutsak edipdirler, göýbermän taklapdyrlar. İkinji versiýasyna görä öýde şu taýda meýletýän galyp şol Rus goşunlarynyň
Türkmen halkyny gyrgynçylygy, Türkmen halkyny gyrmagynyň öňüni aljak bolup bir giden her hili teklipler edip bir diplomatik ýollar bilen şolary köşeşdirjek bolup hereket edip dirýän gurrunlar bar. Ýöne ahyrky netijede şol gaýdyp gelýär, ondan buňa dykma terdara düýönüklükde de şu bildiren terdarlaram, hanlaram bolupdyr şonda. Ýöne soňky fegoşda öýdüni görkezip hakykatdan öýdüň hiçli düýönük däldigini ýöne bu maksadynyň şu adamlary ýersiz ýere gyrgynçylyga bermek islemeýändigini aýdyp şonu anandyrjak bolýar. Ýöne gynansak da şonu anandyryp bilmeýändir, öz pikirini düşündirip bilmeýändir, ýetirip bilmeýändir. Netijede de ahyrda Paşa imperiýasynyň goşunlary bir näçe hüjümden soň Göktepe galasyny şeýdip el alýarlar. Uly gyrgynçylyk bolýar. Soň gaçyp öz janyny halat edýär. Şonu şu galan şu ikinji fegoşunda ýanky 81-nji ýylda bolan fegoşdan öň Nurberdi han gümürtük ýagdaýda aradan çykýar. 1880-nji ýylda olam zäherlenip öldürilipdir diýilen şaklama bar. Ondan ýanky indi bu galan hanlygyny ödäp boýunça Nurberdi hanyň uluglyna geçmeli. Ulugly Berdimurat hanam şu 1879-njy ýyldaky çaknyşykda Urus goşunlary bilen bolan çaknyşykda aradan çykan soň indi bu kiçi oğlu alýar Nurberdi hanyň. Nurberdi hanyň kiçi oğlum şu wagt 20 ýaşlaryndaky Mawtumul han. Mawtumul hanam juda ýaş tejribesiz bolan soň sen han bol ýöne sen ýanyňa biz bir maslahatçy belläýip ýanky bir tejribeli ýaşly serdarlardan biri bolan Uraz Mehmet serdary belläýärler. Buňa maslahatçy edip hemem Gurbanmurat Işany belläýärler. Ana şolong maslahatyna şoňa golluk bermek, şoňa maslahat berip durmak netijesinde de Mawtumul han Göktepe galasynyň umumyň şol operasiýasyna şo goro işine ýol başçylyk edýär. Ýöne ýankaýdyşym ýaly 10-njy ýanwarda edilen uly zawodda galasyňa garşy durup bilmeýär. Ondan käbir terdarlar şonda diýerge alýar Mawtumul hanam bara gaçyk gaýdýar. Dykma terdar gaýdýar. Şeýdip gaýdanlar bolýar. Ondan näme bolýar? Indi bu taýda gorkulýan zat esasan näme edi? Näme üçin gorkýardylar şol Orset padşahynyň garamagyna bolmaklyk. Onsuz ama bir döwlet bolup döwlet däl Türkmeniň topragyna döwlet hem ýok. Diňe hanlyklar bar. Eger bu taýdan daşyndan gelip bir Orsun padşahy sana eýe çykyp senem öz düdümine, öz döwletiniň düdümine aljak bolup duran bolsa, bu taýda nämeden gorkulýardy? O ýurdumyz elden gider diýer ýaly ýurda ýok, döwlet ýok. Bulan esasy gorkýan zady şo wagtlar şo propaganda alyp barýan bir dini hadymlar bolupdyr da. Bular gelse, orslar gelse, bizi öz dinine uydurjak bolar. Biziň aýalylarymyz ýarym ýalňaç gedip başlamaly bolarlar, kelle ýalňaç gedip başlamaly bolarlar. Biziň hemme diýip desturlarymyzdan ýatyrarlar bular. Şeýdip bizi orslaşdyrarlar, bizi kapyrlaşdyrarlar diýip şol propaganda alyp baran, wagda alyp baran adamlar bolupdyr. Esasanam ana şolar gije beripdir da, şu ýanky uruşun bolmagyny sebäp bolupdyr. Sebäp bolupdyr diýip aýdylýar da şol esas zatlar. Ýöne şu Merkezi Aziýada ýanky eýem Orset tarapyndan, Rus goşunlary tarapyndan basylyp alynan territoriýalara seredip, bu dini ýatyryp ýören okana, ýani ha biziň diýip desturumdan bular gadagan edip ýören okana diýip eden okana diýip çykyş edenler bolupdyr. Şu wakalar şunary seredýän taryhyň nukdanazaryndan ullokan bir giňrek kontekstde bolýan. Şugunky güne de bir hili gabat gelip duran ýaly. Şugunky günler seredýän bolýan. Biziň içimizde Türkmeniň opozisiýasynyň içinde de bar. Bir tarapdan biz öz başymyza şarap bilemdi. Hakykatdan döwlet ýok mille. Biziň başymyza gelen türkmenler hem özümiz taala otýarlar. Ýurdumyzda eýe çykmaly, döwletimizi ösdürmeli bolýan, bular gaýta ýa tesirýärler hemme tarapdan. Bu içine gidip otursa bizden tek döwletiň galjakdygan belli däl. Indi şu ýagdaýda daşardan hem her hili hukuklaryň bolmak, awanmak howpy bar. Indi şu ýagdaýda haýsy bir güýçlirak döwlet bilen ýakyn hyzmatdaşlykda bolmaly. Haýsy döwletden has ulrak golluga garaşmaly. Diýilen soraw bar bolýan. Indi ýene de şolar ýaly propaganda alyp barýan bir biziň içimizde adamlar bar da. Bolsak diňe Turan döwleti diýilen ýaly bileşik döwletmeli diňe öz musulmanlarymyza ýakyn bolmaly, kapyrdan daşla bolmaly diýilen ýaly propaganda alyp barýanlar bar. Kapyrdan daşla bolmaly diýilen
Yine de şu ortaya gözüňde tutýarlar. Emma beýlek tarapdan seredýän bolyn ine Türkiýanyň içinde, Türkiýanyň alyp barýan teatrdan seretsek, näme üçindir Türkiýanyň hökümeti Ýewropa Birleşigine girjek bolýar. Aýagallygyna, buna ýöne Ýewropa Birleşigi kabul edin. Näme üçin onu Türkiýanyň içinde bular ýaly propaganda alınıp barlanok, Ýewropa Birleşigi Hristiýan döwletlere umuman alınanlar. Taýda Hristiýan medeniýeti agdyklyk edýär. Näme üçin onu olaň içindäki dindarlar siz näme üçin kapyrlara ýakynlaşyp bolýaňyz, goşulmaň diýip gyýryp oturan ýok. Emma näme üçindir eda Türkmenistanyň ortaýatyň hyzmatdaşlyklaryny ýakynlaşdyrmaga, etdirmäge gerek gelen bolýan, näme üçindir türkler hem şonu gyýrýar, bizim türkmenlerim hem käbirleri şonu gyýryp otur. Kapyrlara ýakynlaşmak, kapyrlara ýakynlaşmak. Men diýjek bolýan adam, şular ýaly propaganda wagt netiýe şo ýugurdy da bolýar. Bu nähilni ziýany netije berjekdigini ünsvermän şondan ünse sogup diňe şol dini düşünjäni ýöňetirip ýa adatlary, däpleri ýöňetirip ine bizim dinimizden weýran ederler, bizim däbimizi düzgünümizden weýran ederler. Emma beýleki tarapdan häzir dogrusyny dogry aýtsak, bizim öz türkmenlerimiz şol atlary weýran edip otyr. Ine garaşsyzlyk gelder bäri, ine bizim öz türkmenimiz ýol başlyk etdi ýurdum. Niýe adam Berdi Muhammedow hem bizim ine musulmanymyz ýa türkmenimiz diýilýän adamlar. Ýöne şolaň alyp barýan siýasaty bizim dinimizde de diýan edip otyr. Bizim türkmençiligimizde de, bizim dämizde, desturumyzda, sunnatumyzda, edebiýatymyzda da şoň baryna ýykgynçylykly kast edip otyr şonuň alyp barýan siýasaty. Bizde ne däp destur galdy, ne sunnat galdy, ne edebiýat galdy, näme galdy? Ana şoň üçin ana şu döwürde şu eýam 19-njy asyryň şu 80-nji ýyllarynda şular ýaly bir düşünşmelik bolupdyr da. Şu canymyzy gurban etmelimi? Däwimizde desturumyzy elimizden gidirmejek bolup, ýa bir giňişrek seretmelimi? Näme üçin şonda sapak alınmandyr? Basylyp alynan beýleki musulman goňşy regionlarda o däp destur eliňizden alynan okene, diniň eliňden alynan okene diýip şonu düşündirip bilen tapylmandyr da. Şoň netijesinde de ýanky bir giden gurban berişlik bolýar. Ondan soň nähil bolýar? Soňny bular köşeşýärler türkmenler, indi mara gedek galýar. Mary o wagt öz goşunyň sany boýunça hasam güýçleken akalyň nemesinden hanlyklaryň güýjünden goşun taýdan hem taýdan strategik taýdan. Ondan Rus goşunlary mara destine hüjüm etmäge batyryp bilen oklar. Oňa ýanky risk edip bilen oklarda indi maradaky ýol başçylary bilen hanamyz bilen gepleşip geçip başlaýarlar. O adam marada Gülcemal Han ýol başçylyk edýän eken. Ondan ýöne Magtumly Han şo mara gaçyp barandan soň biraz şo taýda demin dürsäp da özüne gelip olam inni ýanky ideýa bilen çykyş edip başlaýar. Dogrudan biz indi garşylyk görkezip oturmalyk, indi nowatdaky gedek 10 miňlerçe adamdy gyrgyna bermeklige hiç ýeri derurluk ýok diýip Magtumly Hanyň özi mardan ýörüýçe bir topara delegasiýa ýol başçylyk edip ahale gelip şo taýda Rus goşunlarynyň ýol başçylary bilen gepleşip geçirýär. Parahatçylykly alaýşa gelmek barada. Şol alınıp barılan gepleşikleriň netijesinde de 1880-nji ýylda aradan inna 2 ýyl geçenden soň şol Gökde Purşundan 2 ýyl geçenden soň şol Paça imperiýasynyň düzümine meýletin girmeli bilen karary gelinýär. Şo baradaky alaýşa 1884-nji ýylyň ýanwarynda ýürüti alaýşa bol çekilýär. Ana şeýdip şol hatda şol Göktepe uruşuna gatnaşan serdarlar hem soň görýärler Paça imperiýasy geleni bilen elinden däp desturuňam alyp baranok, sen diniňam elinden alyp baranok. Ondan özlerem şol Paça imperiýasynyň ýerli ofisiýerleri hökmünde de iş alyp barýarlar. Magtumly Hany mysal üçin Tejen okruguny ýürüýte bir terenjam çekip belleýärler ortalar onuň soň Çekahany bir han bolupdyr mardan onun nasaragy belleýärler. Şeýdip hanlary, ýerli hanlary ýürüýte bir Paça imperiýasynyň wekilleri hökmünde has bir uly ýoltýarlyklar bilen şolara ýoltýarlyk berip, wezipe de berip
şolaryň hem özüňiz siyasat alyp barın. Ago däwiňizden ýöredin, özüňiz ýol başladyň, biz etjekler ýol başladyk diýip, şo yerli hanlara da ıtýarlyk berip, şol siyasat alyp barmagy mümkinçilik berýärler da. Onuň şeýdi ine şu netijesinde şeýlerak giňişirek kontekstde seredilenini hakykatdan hem şo tragediýaň öňüniň alınıp boljokdugyny düşünýär. Ýöne şo oýnanşykdy hereket edilen ýagdaýynda adam pidalaryna da getirip bilýändigini, käbir oýlanşykly hereketleriň siyasatda da umuman jemgyýetde durmuşda da şu zatlardan sapagalar ýaldatda ýanky bolan tragik wakadan Göktepe galasynyň filmi bilen baglanşykly wakada. Umuman şoňa baha berilen şular ýal giňirek kontekstden seretler. Ondan soň şoň netijesinde umuman biz şu Rus paçasynyň imperiýasynyň düzümine giýrenmizden netijesinde de bizden soň şu bolşeviklerin revolýusiýasyndan soň biz şu paça imperiýasynyň territoriýasyna degişli bir region hökmünde Zakavkaziýa oblasty diýip atlandyrylýan eken şu döwürde. Ondan bolşeviklerim öz ýanky hökümetlerini, häkimiýetlerini bizim territoriýamyzda da ornaşdyrýarlar. Ondan başga şerak siyasat alyp barýarlar ýöne bular näme etmek bilen meşgullanýarlar. Ne käbirleri şu obyektiw baha bermäge gerek gelenine diňe bir tarapyna seredýärler. Olar gelipdirler, biziň nädämizde täsir etdiler. Biziň dinimizde täsir etdiler. Elbetde olar gelenne belli bir täsir ýetirýär. Ýöne has giňişirek seredilende, has bir adalatly, giňişirek bir obyektiw garaş bilen seredilende. Şu biziň paşa Rusiýasynyň düzümine giýirmegimiz biz üçin, türkmenler üçin, türkmen halky üçin kenirem şu bir hil tragik netije bilen dowam edip oturýar. Soňlar bir de biziň akwalymyza yaramaz täsirini ýetirip durdymy? Ya biz hakykatdan hem belli bir peýda gördükmi? Hususan hem döwletlige eýe bolmakda, öz sungatymyza, öz däwimize eýe bolup şonu ösdürmek meselesinde biz ýa has bir bähwitlerek orunda bolup çykdyk. Şoň üçin şoňa birazajyk obyektiw baha berjek bolmaly. Diňe ýöne bir diniň dadyň garaýşy bilen seretmän. Biziň dinimizi ýa elimizden gaňryp alan ýok. Ana men diýjek bolýan adam şu waka birazajyk giňişirek seredilenine hemem dünýäň beýleki döwletlerinde alınıp barılan, beýleki regionlaryna alınıp barılan kolonial siyasat bilen deňeşdirip seredilenine köp zatlara göz ýetirdi bolýar. Mysal üçin Günmataryň käbir kapitalistik ýurtlary 16-njy asyrdan başlap Afrika, Aziýa ýurtlaryny öz koloniýalaryna öwürmek boýunça siyasat alyp bardylar. Olaram nähil siyasat ýürütdirler. Şu Orset paçasynyň ýa-da Sowet häkimiýetiniň siýasatyndan tapawutlukda olar diňe öz eýelen koloniýasyny öwüren ýurtlaryny çiğmal bir regiona öwüripdir. O taýda zawod fabrikam gurmandyrlar. Näme üçin? Mektebem gurmandyrlar. Sebäbi olaň maksady şo yerli halkyň aňyny ösdürmek, ýa sowadyny ösdürmek däldi. Yerli halky başardyňça am saklamak, bir nadan, bilimse derejede saklap, diňe öňüme önürtmek, soň şo öňümlerem öz ýurtlaryna äkitmek, kapital işler äkidýär, gaýtadan işlenýän öňümiň gaýtadan işlenýän ýerem aňyrda şol ýurt aňyrda bolmaly, öz ýurtlaryna bolmaly, kapital işler. O basyp alan ýurtlaryna däl. Şeýdip ahyr soňy şol kolonial siyasat ine gelip şu biziň asyrda 20-nji asyryň ine 1970-nji ýyllara çenli şol dowam edip geldi. Aktiw ýagdaýda dowam edip geldi. Bular ýaly kolonial siyasat alyp baran ýurtlaram edip gatyr ullokan döwletlerim däl. Ýöne olar şonuň diýe siyasatdaky ulanýan teknologiýa şeýle bir tejribe toplapdyrlar da ýa-da kapitalistler. Şonuň öz ilasasyna alyp görsek de Portugaliýa. Portugaliýa öňde barjy koloniýa ýugurjy ýurtlaryň biri bolan. Özüniň ilaty gaty az, ýene şoňa garamadan giden bir ýurtlary, giden bir regionlary öz wassallygyna saklap beripdir. Buňa ödem şol kolonial ýurt bolmak üçin, kolonialist bolmak üçin ilaty köp bolmagynyň hökmanlygyny görkezýär. Şurada kelleň bolmaly. Bularda şoň ýaly mekirlik bolan. Basyp alan ýurtlaryny aýdalyp tutuş Hindistany öz garamagyna saklan Britaniýada şo döwürde bari ýok bir 5-6 milyon ilat bolan.
Emma basyp alan koloniýasyna öwren Hindistanyna şo döwürde eýýäm yarım milyarda ýakyn ilat bolar. Görýäňmi? Şonu ýaly bir sehelçe milyon, yüzlerçe milyon adamy öz kontroluňda saklap bilýär. Onuň bu taýda diňe şol kapitalistler bir kiçijik bir toparjygy. Bular hem ýanky syýasat alyp barýarlar. Diňe şo taýynyň çyýmalyny sormaly. Bir köpüge saklamaly, bular hem ýanky durmuşyny hiç ýyly infrastrukturany ösdürmelär, bilimi sowady ösdürmelär, nadanlykda saklamaly ýerli halky. Şolar ýaly syýasat alyp bardylar. Kapitalistler, kapitalistik ýurtlaşy günwataryň İspaniýa, Portugaliýa, Fransiýa, Gollandiýa, Beýik Britaniýa, Daniýa, ine şolar ýaly döwletler öz döwründe şolar ýaly ganda syýasat alyp bardylar. Näçe biýüne adamlary öz koloniýasyndaky adamlar gyrdylar. Diňe baýamak üçin, diňe öz döwletlerini baýatmak üçin. Şolar ýaly syýasat alyp bardylar. Soňra ahyrdan taşlak gaýtdylar. Gaýdanlaryna hiç ýyly infrastruktura gurman, döretmän, bilim sowgat ojaklaryny döretmän gaýtdylar. Ene şu gün Afrikan ýagdaýyna seredim, ana şol günwataryň alyp baran syýasatynyň kalan ýaly syýasatynyň netijesi. Hatta Hindistandan çykanda da Beýik Britaniýa kapitalistleri şolar hem şo taýda infrastruktura goýman aýtdy. Özleri ösmel boldy. Indi şolar bilen deňeşdirilende şol Paça imperiýasy döwründe, ondan soň Sowet häkimiýeti ýyllarynda alınıp baralan syýasatda seretsek, dogry biz çyýmalyny üpçün etdik. Orsiýadan, Merkeden beýleki goňşy respublikalara ýönüp olardan hem şoň öwgüdüne gaty köp zatlar aldyk. Men öňkü gepleşiklemeň käbirine belläp geçipdim. Bizde Alymlar Akademiýasy, institutlar, universitetler, kollejler döredildi. Kitapxanalar şolaň hasabyna, şo Merkedine, Moskwaň hasabyna bir giden zatlar, şu zatlar döredilem, edilem, bilim berildi, dünýä derejesinde, dünýä standartynyň derejesinde bilim sowgat berildi. Alımlar ojaklary döredildi. Kitaplar çap edildi. Bizim döredicilik işgärlerimizde döredicilik erkinligi berildi. Sunutumda mesürli, medeniýetimizde mesürli. Şunukdan ýadardan giňişirek seredilende giňişirek kontekstde bir dünýäň syýasatyna, taryhyň dowamyna olmadan bolup duranda güýçlü döwletler, eji döwletleri, eji regionlary basyp alýarlar. Ýöne şondan soň şo basyp almak syýasatyndan soň şol basyp alynan halklaň, milletleň öz bähwidine bolýarmy? Ýa-da şolaň ziýanyna bolýarmy? Şol ana şu mesele baha berilende has giňişirek kontekstden seretmeli. Taryhyň has giň kontekstden seredilmeli. Diňe ýöne bulara basyp alınıpdyr, bizem ezilipdir diýilen nukdalardan seretseň onu bunu düşünip bolmaýar. Biz näme aldyk? Biz şolaň garamagyna geçmedik bolsak, özümüz başymyzy çaramaly bolan bolsak, biz näme hil bolardyk şu gün? Awganistandan ýa Pakistandan bir tapawutly bolup bilerdikmi? Özümizde galdyrylan ýagdaýynda. Ya bir giden hanlyklara bölünip öz aramyzda tire taýpa bolup uruş alyp barardykmy diýingysiz. Şo orta asyrlarda bolşýaly. Şoň üçin şu mesele hiç haçan bir taraply seretmelýär. Giňirek kontekstde seretmeli. Indi şu gün ine bir de garaşdyrlyk diýilen adam berildi. Ine öz türkmenimizden hem ýol başçylary hem bellenli. Ana ine şu geçen 30 ýylyň dowamynda biz näme gadandyk? Ine biz garaşdyrdım da, ine biz öz başdagym da. Ine bizim türkmen döwletimizden bar da, ine medip berdiler bize. Sowet Soýuzy döwründe bize döretdiler. Şo respublikany hemme döwlet infrastrukturasyndan döretip berdiler. Soňam aldylar da ine öz başyňyz öýdüňiz çaraň diýip bizi Soýuzdan çykardylar. Çykyň diýdiler, öýlerem bitdiler. Indi bizim nähil? Indi biz öz başymyzy öýdüňiz çarap bilýärmi? Bizim öz türkmen ýol başçylarymyz diýilýänler. Şu türkmen döwletini ösdürip bilýärmi? Halkyň hal ýagdaýy barada talaba laýyk alada edip bilýärmi? Etjek bolýarmy şolar? Şolarda hiç döwletlik düşünjesi barmy? Ya diňe öz kiýseleriniň aladasymy? Diňe öz tohumlarynyň aladasymy? Oň jogabyny siz bilýäňiz. Şoň üçin gynansak da Göktepe tragediýasy 19-njy asyryň 80-nji ýyllarynda ulu tragediýa boldy, hakykatdan hem ulu gargynçylyk tragediýa boldy. Ýöne şo taýda şol gargynçylygyň öňüni almaga mümkinçiligim bolupdyr. Ýöne şol mümkinçilikden hem peýdalanylmandyr. Käbir
düşünjesi dar liderleň serdarlaň dylmaçlygy köre-körlügi netijesinde uly tragediýa ýol berilipdir. Şol yerliklimi, şol syýasatyň özi yerlikli bolupdyrmy ýa yerliksizmi? Oňa bizim özümizden baha berjek bolmaly, oňa geljek nesilderiň baha berer. Ýöne umman şo Göktepe galasyň siginme bilen baglanşykly waka barada gurrun edilende şolar ýaly giňirek kontekstden seredilmeli, giňirek taryhy, gyýasyýasy nukdalardan seredilmeli. Şolar ýaly mesele. Şuňky gününe şu Göktepe tragediýa hem hatyra güni bilen baglanşykly etjek gurrunum umman şolar şu meselelerden ibaret birazjyk şu dinleyijileri pikirlendirmek üçin aýtýan ýankylatlary aýtdym. Barada her kim öz netijesini öz çykarmaly. Gün serip dinleýäňiz üçin köp sag bolun.